Gynansakda biziň öz memleketimizde-de we başgaky memaliki islamyda-da şi belli günleri belli bir atlar bilen atlap-da şo güni jeşn tutup, şo gün bir-birine hediýe berişip, şeýle bir ýagdaýlar biziň aramyzda görünýär. Ez jümle bir görseň bir gün bu gün eneň güni, Bu gün bilmeýän ataň güni, bu gün müellimiň güni, bu gün dostluk güni, bu gün bilmeýän eşk-u-muhabbet güni. We şoňa meňzeş bar hem nagadar-da görseň hanybadalaryň özleri meň ogluň bolan güni, adamyň bolan güni, zenanaň bolan güni diýip, şo gün jeşn tewellüt tutmaklygy, ýa görseň inälik hem öwde Nowruz bar. Nowruzda bar hem şu suratynda Sizde bedere çykypda şeýle bir zatlar etmeklik biziň aramyzda gynansak-da şu zatlar köpelip barýar. Şo taýda men wezipe bildim, şuň hakynda biraz gürrüň bereýin. Belkem Allah haka gitjek adam hakdan gafyl bolup-da nahaka garşy gidamasyn. Musulman doganyň özi dykgat ediň. Ýaňky aýdylan zatlaryň içinde ne gadar zat-da bar ki, kamylan Kurana ters. Çizi binamy jeşn tewellüt yslamda ýok zat. Bu Fer'undan galan sünnet diýip aýtýar kitapda. We şo suratynda yslamda çizi binamy bar ahim ýaňky sizde bederow bilmeýän şo suratynda bar ahim şony ullamaklyk yslamda ýok zat. Bu gadym mejusilerden galan zat Iranlaryň arasynda. Ýa yslamda çizi binamy ýaňky täzelenji ýyly Hamana eýt bilmeklik, oňa-da bana ediň mübarek diýmeklik, yslamda musulman dogan şeýle bir zat etsen, bunýadyr işesinde bir batyl zat, bu zatlaryň aslynda yslamda jaýgasy ýok. Emma, o zatlar wagtyky jaýgasy ýok, o zatlar bilen kamylan bana muhalefet etmeklik gerek ki, bu zatlar belkul dogry däl. Emma ondan bärde bir gürrüň bar, sen hamana ruza mader, eneň güni, ruza zen zenanaň güni, müellimiň güni, bilmeýän ruza eşk bir zat muhabbet güni diýip-de, şeýle bir günleri Atlap daba tutmaklyk hakyna musulman dogan. Bu zatlar yslamda-da, dinde-de, diýanatda-da sylanýan zat. Ene, ata, doganyň, dosuň, ýaryň, zenanaň, adamyň bu zatlar şerigatda bir sylanmaklygyna şerigat muňa dessur beripdir, munda hiç bir gürrüň ýok. Emma gürrüň şuň üstüne, aýa şeýle bir gülleri ýa ýylyň boýunça belli-belli günleri şolaň atlaryny ýatlap, şol gün ullap, şol gün jeşin tutup, şo suratynda barahym merasym tutup-da şeýleşini aramyzda ýoň etmeklige aýa şerigat bize ejaza beripdirmi ýa bermäpdirmi? O-da gürrüň kimiň üstüne? Gürrüň musulmanyň üstüne. Ol iki aý el çeksene diýipdir, biz o bilen işimiz ýok. Biz şu din, diýanata görä boljak bolup duran adamlara gürrüň berip durus şu zatlary. Ol adam iki Allah meniň Rabbym diýýär, Muhammedi Mustafa aleyhisselam meniň pygamberym diýip aýtýar. Şu Allah Taala bilen pygamberimiz şu zadyň hakynda aýdan gürrüňleri bar, beren gürrüňleri bar. Şoňa görä boljak bolup duran adamlara men musulman dogan şu gürrüňleri beripdim. Bir muhim nokta bar. O-da näme? Şu musulman dogan Allah Taala bilen pygamberimiz musulman milletiň gowmunyň başgaky milletlere meňzeş bolmaklygyny çe zahyry taýdan, çe batyny taýdan şuny nehy edipdirler, şuny gaýtarypdyrlar, şoňa günäkärçilik diýipdirler. Ez jümle Sure A'raf barda oky 138-nji aýat, 139-njy aýatynda Musa aleyhisselamyň gowmunyň gürrüňi gelýär. Wagtyky Allah Taala Musa aleyhisselam gowmuny nejat beripdir. Olar aňry çykyp uranlarynda şo taýda bir gowmy gördüler diýýär ki, butperestlik edip durlar. Musa aleyhisselamyň gowmy butperest däl, muwahhid gowmy barmyşdyk. Allah bilen pygamber diýip beren. Şonda Musa aleyhisselam tagaza etdi diýýär ki, Ij'al lena kema lehum, ij'al lena ilahen kema lehum ali. Ýa Musa, bize-de şu bir ma'budi mukarrar etsene. Musa aleyhisselam şondan ýaňkylar dolanyp näme diýýär? Innekum kawmun tejhelun. Siziň şu etýän işiňiz nahaýatam bir jahalat, nahaýatam bir nadany. Bular-a kafir butperest. Siz gelip şu günki gün batyny taýdan we belki batyn sen zahyry taýdan şulara meňzeş bolmaklygyňyz şu nahaýatam bir jahalat diýipdir musulman dogan. We şularyň edip duran işi küllem bir batyl zat bu Hudaý Tagalaň söýýän zady däl musulman dogan. Şu taýdan batyny taýdan zahyry taýdan Allah tebarek we taalaň Kuranda şuny söýmän barakyň getiren gürrüňi bar. We Pygamber sallallahu mübarek sözi bar. Pygamber sallallahu diýipdir men teşebbeh bi kawmin her kim her kowmy meňzese şondan diýipdir. Bu da sahih hadis musulman dogan. Şu bir Pygamber Hudaý şuny syrahatan aýdypdyr. Şu taýdan marakym musulmana behiç unwan ejady ýok özüni gaýry musulmana meňzetsin we ähli sünnet bolupdy barakym özüni gaýry ähli sünnete meňzetsin. Şeýle bir zada şerigat bize musulman dogan ejady bermepdir. Bir möhüm nokta da bar sada. O da näme? Musulman dogan gürrüň şuň üstüne şu jeleseler, ruza mader, ruza peder, ruza falan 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 Şular ýehudileň üstünden, mesihileň üstünden ummaty yslamyň töňkeligini. Aslynda şu garpda tutulýan zat we bilmän nagadar adamlar biziň öz memleketimizde görseň barak şuny tebligat kesip ýaly gynansak-da. Allah Taala Kuranda. 51-lenji aýat, 52-lenji aýat, Sure Maidany barda oky. La tettehidul yehude wen nasara ewliýa diýipdir. Ýehudileri, mesihileri dost tutunmaň diýýär Hudaý Taala. We şu mesaillerde we şuňa meňzeş mesaillerde şolaryň agzyna ökünmeklik, şular bilen benowi näme şu dostluk etmeklik musulman dogan. Sen alhamdulillah okaýanyň, gaýril magdubi aleýhim welez-zallin diýip doga etýäs dämi? Ýa Alla bizleri ýehudilere meňzeş etme, mesihilere meňzeş etme, şolaryň ýoluna ýa bizi salma diýip aýtdygyň-da. Emma şu tutulýan mejlisler kimiňki? Ýehudileňki, mesihileňki. We şu alhamdan soňra biz ämin diýip aýtýas. Kabul etsin ýa Alla diýip Allatala dogamy kabul etjek bolsa, şu ýanky tutulýan mejlisler, jeleseler, bellenilýän günler ýehudileň mesihileň guran zatlary we şo taýdan gerekli ki biz alhamyň äminine bar ahym şamyl boljak bolsak, şeýle bir zatlardan gewrämizi çekmeklik gerek musulman dogan. Bi ýehudileň mesihileň üstünden dörän zat musulman dogan. Bu musulmançylykda beýle bir zat ýok ýani. We pygamberimiz de syrahatan ýehudileň mesihileň yzyna düşmekligi syrahatan inen hadysynda gelýär, El ýehudu wen nesara diýip Şonuň yzyna düşmekligi Pygamberimiz gümrahy bilipdir musulman dogan. Ondan sonra da ýene bir gürrüň bar. Biz ummaty musulman enemize, atamyza, dostumyza, zenanamyza, adamymyza, oglan uşagyna muhabbet etmeklige beýle bir zatlara biziň ehtiýajymyz ýok. Bu zatlar bir adamlar döretýärler ki, muhabbet etmeklikde nämeler bar? Bilen kembutlar bar. Şeýle bir gün bar ahim öz nefslerini aldaýan ýalak. Belki musulman adam ýyly 12 aý öz enesine, öz atasyna, öz adamsyna, öz zenanasyna, öz baryhy müellimine, öz dostuna muhabbet etmeklik gerek. We behterin muhabbeti Muhammed Mustafa aleyhisselam 12 ýylyň içinde öz sünnete mutabyk bize öwredipdir musulman dogan. Şu taýdan biz oglan uşaklarymyza musulman dogan öwretmekligimiz gerek. Oglanjyň gelse, däde men tewellüdüm tutar, ýok oguljygym boldy. Tewellüt diýen zat yslamda ýok. Bu gün ruzy mader, ýok oguljygym, ruzy mader diýen zat yslamda ýok. Ruzy peder, ruzy peder diýen yslamda ýok. Sen oguljygym, maňa muhabbet etjekmiň? Sen getir, halan günüň maňa desse gül ber. Halan günüň hediýe ber. Halan günüň maňa ýagşylyk et. Halan gün eneňe ýagşylyk et, adamyňa ýagşylyk et, zenanaňa ýagşylyk et musulman dogan. Muny gelip bu forum ýehudileňkä, mesihileňkä meňzeş bolup, ýyla bir güni gelip tabarakyň ruzy eşk goýmaklyk kimiň aňrynda nahaýda bu muzakrafatlar bar musulman dogan. Munymyz bir gaty bir ýalňyş ýani. Oglan uşaklarymyza şuny öwredeýli musulman dogan. Oguljyň bar ahym sen hoş boljak oglan uşagyň bilen hoş bol. Dostlaryny çagyr, keýik bişirt, Şoňa meňzeş bar ahym yslama görä bar ahym jeşin tut. Onam sorasa jeşin tewelletmi? Ýok. Yslamda jeşin tewellet ýok oguljygym. Biz oglanlarymyza şuny öwretmeli. Jeşin tutdular, ýyly on gün jeşin tutdular. Hiç bir muskil ýok. Emma şu zatlary biz bar ahym oglan uşaklarymyzy gaýtarmaklyk gerek musulman dogan. Ýa inälekem Nowruz öwde-de daş töweregimizdäkiler hop öle öz tertibi bilen, öz şeraýytlary bilen, öz duýgulary bilen bar ahym Saly now diýerler, Saly now mübarek diýerler. Görseň Eýdet mübarek diýip bererler-de bar. Eger şola bize Eýdet mübarek diýip aýtsa biz syrahadan aý falany men ähli sünnet biz salyna we eýt diýip aýtmaýar. Syrahadan şuny aýdyň bize eýt diýip aýtmaň şuny. Eýdet mübarek diýip aýtmaň musulman dogan. Ýa salyna mübarek diýen gürrüň şu gürrüň musulman dogan Reddül Muhtarda Hazreti Ali razyýallahu anhu sorapdyr şeýle şeýle Nowruz diýerler Nowruzet mübarek diýerler falan diýip aýdýar. Şuň hakynda soranda o näme diýipdir? Biziň hemme günümiz Nowruz diýipdir. Nowruz bolýar täze gün. Şu gün täze gün, ertir täze gün, birigünde täze gün, hemmesiniň üstünde näme musulman dogan täze gün. Şu taýdan gerekli ki biz musulman doganlarym başgaki kowumlara meňzeş bolmaklykdan, kafirlere meňzeş bolmaklykdan özümizi saklamak gerek. Gynansak-da şebekaýy seraseri Iranda görseň şu zatlar tebligat kesýär. Nizam-y Jumhuriýe Islami Irandan döwletiň adamlaryna şu tagaza bar ki Getirler şu zatlaryň öňüne geçsinler. Şu zatlar iki bar ahim bir nagadar ha barma barda Kur'ana ters zatlar etdi. Çarşenbe suri diýip bar nagadar ha adamlar bar fereç bolup ýaty. Goşuňa meňzeş bar ahim nagadar ha mefasytlar şu günde döreýärler. Şu zatlar bar ahim tebliğ etmesinlik gerek musulman dogan. Sözümiň gysgasy musulman dogan. Eger Kur'ana görä Sünnete görä, dine görä biz ýaşajak bolsak, gerekli ki biz özümizi her bir muratda Kur'an we sünnete mutabyk edeli. We biz bir-birimize muhabbet etmeklige, adamyňa, zenanaňa, oglan-uşagyňa palan gün, palan günüň malahy belli gün diýip, bellemeklik beýle bir zat yslamda ýok, Kur'anda ýok, şerigatda ýok, belki aňyrsy ýehudileň ýoly, aňyrsy mesihileň ýoly we sen her namazda gaýril magdub aleýhim weleddallin, Ýa Allah bizi gahar-gazap salnan ýehudileň ýoluna salma, sen musulman dogan şu günleri ullamaklyk bilen, sen dogry alhama ters barýarsyň. Welezzalin mesihi gomrahlaryň ýoluna salma, sen şu günleri ullamaklyk bilen dogry mesihiligiň ýoluna barýaň musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah taala eger eden bolsak toba edeýli we mundan beýläk-de bu zatlara gaýym duraýly. Hä, jeşn tefrihada gitjekmi? Gitseň gidiber. Emma sizde beder güni biz ebet çykmaly dälden. Şo näme diýip, muň aňyrsy mejus ateşperestdenki, şo taýdan biz şo gün ebet çykmaýas. Ýyla on iki aý çyksaň çykyber, emma şu gün biz çykmaýas diýip aýtmaly. Allah teberek we towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.